Gijäň ýary, rahat ýatan halatym. Birden howp abandy bu rahat hala. Bir bäbejik örän çirkin ses bilen enäniň garnynda çekýärdi nala. Neneň unudarsyň eje jan meni? Sen nädip ýaşajak meni öldürip? Haýsy ene rahat ýaşandyr öýdýäň? Ýagty görmedigin ajala berip. Gark edip bileňok pişigi iti. Ýa oklap bileňok syçany peje. Onsoň neneň öz janyňdan döräni ýolup zibil guta oklajak eje? Neçün seniň maňa haýpyň gelenok? Ýa men saňa däl-ä ownuk zadam. Ganly agta bolsamam eje jan entek. Seň garnyňda dörän adam men. Adam. Wah. Diňlän bolmady onuň arzyny. Bölek-bölek edip bedrä oklandy. Şeýdip dünýä injek täze dünýäni inäýjek ýerden aýryp ýoklandy. Tisginip oýandym. Hernä düýş eken. A soňra gynandym başymy tutup. Sebäp huşumda-da ýaşaýanlar bar. Bagryndan döräni zibile atyp.